Ike, ýörite zenanalara has, o-da mübarek Remezan aýyň içinde haýyz meselesi, nifas meselesi, istihaza diýen zatlary zenanalar baýat şulary düşünmeli. Baýat adatynyň haçandan başlap haçan tökenýänligini hökmän bir deftere kagyza ýazyp durmaly. Çaga dünýä gelipdir, araz aýyň içinde, öwünçäginden, haçan arassalanýar, haçan namaz arazasyny başlap bilýär, şony hökmän düşünmek gerek. Ýa görseň araz aýyň içinde gündiziň gününde araza bekläp ýören zenana bagyşlaň aýdýan, adaty başlan bolsa näme etmeli? Hatmen iýip-içmeli. Aý men araza tutýanlara meňzäýin, ýok o jyra gürrüň ýok. Hatda öýleden soňra-da bolsa. Hatda ikindiden soňra-da bolsa, haý agzaçara ýarym sagat galypdyr, şondan adeta mahana başlapdyr. Hatmen ogrynça bir liwan suw içsin bar. Aý indi agzaçara gözleşeýin o arazaň hurmaty ýok. Baýat zenanaň boýnuna adeta mahana gelip başlasa, hökmän bir zady iýip-içmeli, özüni araza tutýanlara meňzetmeli däl. Emma däne adatynyň ahyrky güni bolup, indi gündiziň gününde saplansa, Indi pak bolsa, o zenanaň boýnuna-da wezipe, tä agzaçara çenlin iýmän-içmän gözleşmeli. Arazasyny baýat, araza bolmaýar o gün. Emma araza tutýanlaryň hurmatyna, arazaň hurmatyna iýmän-içmän saklanmak boýunlaryna wajypdyr. Haçanyň gürrüňi, hol adatynyň ahyrky günüki päklenipdir. O-da Arazaň gündizinde şoň agzaçara çenlin iýip-içmän saklanmaklygy boýnuna wäjipdir. Ýene bir mesele ýeke bar, adaty golaý, Haý, ertir bolsa bolamaly. Häzir-ä bolup başlanok. Aýa şu zenana ertiň arazasyny niýetlesinmi, ýa ýok, agzy açyk bolup başlasynmy, aý, ikibaşlyna alan boljak. Şoň wezipesi hatmen niýetlemeli. Häzir adat bolup başlamapdyr. Ertir boljak ähtimaly bar. Haçan boljagy-da belli däl. Şaýat iki sagat aňyrrakda bolup, şo günde küllen bolmasyn. Şaýat gijesi bolup başlasyn. Baýat seläligini iýip, niýetini gatgy men tutjak diýip başlamaly. Bir topar zenanalar bolýar, Aý, ertir men adat bolmasam tutaryn. Şo bilen ho, öýlän diýýär, indi boljak däl ýalyk niýetläýin-le diýýär. Ýok, etmäň. Şu gije turaňyzda niýetläň, men ertir araza bekledim diýip. Hop, ertir bir moga adat bolsa hotba-hot özi açylar. Emma gelip däni päk bolup adat bolmasa, onda arazasyny tekmil eden adam bolar. We agzyny açan günleri üçin-de soňra gününe bir gün kaza etmeli bolar. Ýöne şu zady men size aýdýaryn, eý aýallogonlar! Bir toparlary ki gynanýa şu mesele derekli. Näme diýip erkekleňki ýaly haý bütin bir aýy turtup bilemizok. Şy gelip däni bize manyg bolýar, arazasyny tutup bilemzak diýip gynanýarla, gynanmaň. Hudaý Taalanyň kaza-kadaryna razy boluň. Allaň rezaýatyna biz razydyrys. Alla zenanalara maşgalary üçin aýyň içinde birnäçe gün ystyrahat etmäne Jaý goýupdyr, hökman şo istirahatymyzy edeýliň. Soňra niçe gün soňram tut diýipdir, soňra tutaýlyň, kaza alaýlyň. Allaň buýrugyna biz razy dälmi? Hudaý Tagala aýdýar, Auzu billahi mineşşeýtanirrajim. Femen şehide minkumuşşehre felyasum, we men kâne merizan ew alâ seferin fe'iddetun min eýýamin uhar. Şol aýda bir adam meriz bolsa, ýa şu merizlik-dä bir adaty mahana. Şo merizçiligi zenanaň merizçiligini tutsa, Soňram birnäçe gün soňra ogtasyn jaýyny şo gün açsyn diýýär. Biz biz Allaň buýrugyny teslim bolmaly. Neýinki pagat araza tutanymyzy bilmeli.